Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň Türkmenistanda şu ýylyň mart aýynda geçirilen parlament saýlawlary barada çap eden jemleji hatawatynda saýlawlarda bäsdeşlik we pluralizm bolmady diýen netije öňe sürildi. Türkmenistanyň kanunlaryna görä mejlis döwletiň ýekete kanun çykarjy organdyr. 26 martda geçirilen parlament saýlawlary hakyky bäsdeşlik we pluralizm bolmadyk ýagdaýynda geçirildi we konstitusiýa itaat azatlykları kepelendirýän kem bolsa olar gaty çäkli bolmagyna galýar diýilip Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň demokratik guramalar we adam hukuklary idarasynyň saýlawlara baha beriji missiýasynyň gelen jemleji netijesinde aýdylýar. Bu hatawat 10 oktýabrda guramanyň web sahypasynda çap edildi. Guramanyň türkmen saýlawlaryna baha bermek boýunça missiýasy 2023-nji ýylyň 10-njy martyndan 28-nji martyna çenli Türkmenistanda bolupdy. Guramanyň berýän häzirki bahasynda Türkmenistanda köpçülikliň habar beriş serişdeleriniň döwlet tarapyndan berk gözegçilikde saklanmagynyň we internete girmegiň çäklendirilmeginiň saýlawçylaryň maglumat hukugyny hatam çäklendirenligi bellenýär. Hususan da berilen bahada hukuk binýadynyň demokratik saýlawlary geçirmek üçin düýpli esas bermeýänligi saýlaw administrasiýasynda garaşsyzlygyň ýokdugy we saýlawlary guramakda möhüm kemçilikleriň ýüze çykanlygy, dalaşkar bolmak hukugynyň bir kanun çäklendirilenligi we dalaşkarlar saýlawçylara hakyky syýasy alternatiwalary hödürläp bilmänligi maglumatda bellenýär. 26 martda geçirilen parlament saýlawlarynda Türkmen Mejlisiniň 7-nji çağırışynyň deputatlary şeýle hem vilayet etrap hem şäher halk geňeşleriniň 5-nji çağırışynyň agzalary saýlanypdy. Adatlyk radiosynyň habarçylary şonda saýlaw wagtynda dürli düzgün bozmalaryň bolandygyny habar beripdi. Hususan da käbir sebetlerde saýlawçylardan öz garyndaşlaryna şol sanda ýurduň daşyndakylary derek ses bermegiň talap edilendigi ma'lum bolupdy. Aşgabatdaky habarçymyz saýlaw güne öz saýlaw учаstygyna ses bermek üçin baranda şol ýerde oňa maşgalatynyň 4 agzasy üçin bületen berilipdi. Bu bolsa düzgüne ters gelýär. Şeýle de adatlyň habarçylary hem çeşmeleri saýlawçylaryň arasynda ses berişlige gyzyklanmanyň bolmanlygyny we olaryň dalaşkarlary tanamaýanlygyny habar beripdi. Ýurduň dürli sebetlerinde parlament saýlawlarynyň öňü sirasynda häkimetler saýlawçylaryň dalaşkarlar bilen duşuklaryny gorap, döwlet edaralarynyň işgärlerini gatnaşmaga mejbur edipdi. Mundan başga da ýurduň ýylaty saýlaw kampaniýasyny maliýeleşdirmäge mejbur edilipdi. Döwlet işgärlerinden bületenler saýlaw учаstyklaryny taýýarlamak üçin saýlaw wagtynda ulanylan plakatlar, şygarlar hem beýleki çykdyjylar üçin pul toplanypdy. Türkmen kanunçylygyna laýyklykda saýlawlaryň guramaçylygy üçin çykdyjylar Türkmenistanyň döwlet büdjetinden maliýeleşdirilmeli. Döwlet habar beriş serişdeleri saýlawlaryň demokratik örelgeleri esasynda geçirilendigini habar beripdi we 3 partiýanyň Demokratik partiýanyň senagatçylary hem Telekeçiler partiýasynyň şeýlede Agrar partiýasynyň wekilleriniň hem Garaşsyz raýat toporlarynyň dalaşkarlarynyň parlamentdäki 125 orna bäsdeş bolandygyny habar beripdi. Türkmenistanda geçirilen hiç bir saýlaw hiç wagt halkara guramalar tarapyndan adalatly we erkin diýilen baha eýe bolmandy. Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň häzirki hatawatynda Türkmenistana saýlawlaryň geçirilişini gowulandyrmak guramanyň borçnamalaryna şeýle hem demokratik saýlawlar boýunça beýleki halkara borçnamalaryna laýyk getirmek üçin 20 sany teklip hödürlenýär. Olaryň arasynda maşgalak daglaryna we ynanç haty boýunça ses berişligiň galp bületenleriň goşulmagynyň hem ses leriň gatnaşyk derejesiniň galplaşdyrylmagynyň öňüni almak üçin düzgünleri ornaşdyrmak we tälim bermek işlerini durmuşa geçirmek, döwlet bilen saýlaw bäsdeşleriniň arasynda aýdyň aralygy üçin etmek, syýasy partiýalaryň we dalaşkarlaryň öz saýlaw çärelerini guramak azatlygyny kepelendirmek, köpçülikliň habar beriş serişdelerine öz redaksiýa syýasatlaryny ýöretmek we has keng nukdaý nazarlary görkezýän has dinamiki media şertlerini döretmek üçin erkinlik bermek teklipleri öňe sürilýär. 2023-nji ýylyň mart aýyndaky parlament saýlawlary Türkmenistanyň syýasy guruluşyndaky nowatdaky reformadan soň mejlisiň ýene-de bir palataly organa öwrülmeginiň ideýany geçirilipdi.